Hemmäňize salowmaleýkim ýutubdaky türkmen doganlarymyz. Adym Kemal. Bagşylar bilen bir gün diýen gepleşigi çekýäs. Myhmanymyz Myrat Öwezow popstar. Bu gün näme planlar agam nämeler etýäs? Bu gün meniň oba gidýän günüm. Myrat aga saryk eken-ä bu ara. Şuny çiğit-çiğitläp, napitlik içip oturýardyk. Eýýäm geldik biz oba. Şu taý. Daglar, daglar. Eý, klasdaşlar, näli? Aýak ýalaňaç ulalanja ýerlerimiz bar. Ne oglan doganymyz burada. Telewizor getirdi. Hawa. Şondan gelende girdeje bir sany snikers alalım diýip. Aý mele mysykçary diýle, eý gyzgyn. Hany hajy nirä gitdi? Bu-da ýegene. Has çagalar söýýär muny. Iň ulusy şu. 23 sany agtygyň bar. Mal bakordy, gazy gabordy. Häzir çempionat gitýär. Eý, nirä uraň? Nirä uraň? Myrat Öweziň komandasydandyr, sebäbi öz obasy indi. Hiç kimiň görmedik zady. Birinji siz görýäňiz. Eý, taýynmy? Taýynmy? Mara gelseň, hökman Myrat Öwezlere gel, başga ýere gitme. Myrat aga bilen moşny ýere gidip barýar. Myrat Öwezow özüniň obadaşlary üçin gitara çaldyryp žiwoý sesde aýdym aýtýar. Kän wagt obada bolup bilemok, kän ýyl boldy. Elmydama ýüregim obamda ýaşaýandyr, şony ýadyňyzdan çykarmaň. Na-na-na-naýnam, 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 na-na-na-naý-naý. Boldumy? Bul aýdym aýratyn uzaklardan bize seredip buýsanyp oturan ejemjan üçin gelsin. Diňläň dynç alyň. Eziz enem, mährem enem keşbiňi.